1 Awgustda İstanbulda Türkmenistanyň konsulhanasynyň öňünde türkmen raýatlarynyň geçiren protest aksiýasyna gatnaşmaga baranlaryň biri Farhat Durdiýew bir näçe sagatlap konsulhananyň içinde saklanypdy. Bu ýagdaýa duçar bolan we urulup ýenjilen aktivist türk resmiýetlerinden himayet sorady. Azatlyk radiosu Farhat Durdiýewden baştan geçirenleri arada jekmejik gurrun bermegi sorady. Emma Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň resmiýetlerinden maglumat alyp bolmady. Farhat, salam. Bilen gepleşýäniňiz üçin köp sag bolun. Ýagdaýlaryňyz nähili? Özüňiz duýuşyňyz nähili? Mat gatygo udar ýagdaý, we üçme gatygo udar degenden soň dem almam kyn. Dogry, biraz daýanýas, işler çözüleneçenli. Şun prokuratura barmaly, prokuratura baran soň işlerimiz biraz çözülen soň şu bandy taýatjak bolýar, şoňa çendiş madazy çykmaly der. Mat 3 sany urulany bolan hemmemizden goraly ýerde oturýar. Farhat, 1 Awgustda bolan ýagdaýlar barada jekmejik gurrun etsek, şo garaşsyz habarlara görä siz elçihana protestde gatnaşmak üçin barýan wagtyňyz sizi saklapdyrlar hem elçihana alyp bardylar. Kim sizi saklady we siz elçihana nädip düşdiňiz özüňiz gurrun bereýäňiz? Biz şu protestda barýardyk. Pasolstva yetmänime 4 metr galanda 2 tane türkmen oglan şirin çekip durýar ýolum durasynda. Bular men tanaýan, ýüzümden tanaýan. Salamlaşdylar etdik. Farhat näme iş ýapýarsyň bu ýerde? Men dedim şeýle bir hak hukuklarymyzy soramak üçin bizim dokumental protestamız vardı elimizde de razışyanýamyz var, hemme zadymyz bardy. Şoňa gelip gelin adamlar, polisiýalar alýarmyş, şonu bir soraýyn dik gelýän diýsem, biz hem şoňa geldik Farhat dedi. Gel isteseň maşynda gidelim diýdi. Şonda Leben nommerli Hyundai Elantra maşyna ikisimindirdi. Uje maşyna minenden soň bu oglanlaryň tarzı ütgedi. İkisinin ýanynda pistolet, bıçak, meni arka mindirdiler. Buraya bildim, tutulanymy ýöne men düşünmedim. Pasolstwaň arka gapysyndan alyp girdiler. Alyp giren soň içeri girenden soň 4 olup düşdük. Pasolstwaň diplomatlary gapyň agzyndadyr. Başda 5 adamdy gapyň agzyndadyr. Getirdi, ine size gerek adam, ine bu turjak adamdan ýene birini tutdyk. Alın näme etseňiz edibermik, bular gaýdyp izine çykyp gitdi. Soň men şo taýda eden işim 30 sekunda yeter yetmez. Men dost oglanyma telefon edip ýetişdim. Men dedim pasolstva aldılar dedim. Elimden telefon çekip aldılar. İçeri saldılar we kameraların öçürmelerini gıygırdı biri. Soň elçihanyň içinde näme boldy? Şu jekmejik gurrun bereýäňiz. İlçihanyň içine girenden soň bular urup başladylar meni. Yersiz yerden urup başladylar. Sen näme üçin gelýän? Siňe hapa haýyş döwýärler. Soň näme üçin gelýän? Menem dedim men hak hukumy goramak üçin geldim. Men pasport üçin geldim dedim. Onda da sen kim? Sen o mezada bilip nemeler ýaly sen ýurdum problemasyny çözer ýaly sen kim? Bir topar ýok günäler üstüme ýükläp urup başladylar. Soňra men TikTok efirinde 16 tane videom bardy. Hemmesem ýurtda bolup geçen diktator rejimiň ýagdaýlary, ekonomik şenligi, şo hakda men video çykartdym. Her videomu goýup urmana başladylar. Soň urdular, gowy men tapdan düşenimden soň telefon etdiler. Akazyýetde Aşgabatda jaň edipdirler. Aşgabatda mehemeniň işgärlerini jaň edipdirler. Olara maňyrdan hapa haýyş sözler bilen ejeň plan edeýin. Owatan arkadamyzdan ötünç soramaly, şeýle diýip meni mejbur bilen soratjak boldular. Men hem onu boynu gaçyrdym. Soň ýene urup gitdiler meni. Farhat, indi sizi elçihanyň içinde uran adamlar kim? Olar size özlerini tanıtdymy ýa siz özüňiz şolary tanadyňyzmy? Men olary ýüzüni görsem tanaýan, toçny atlaryny bilemem bolam. Olar elçihanyň işgärlerimi? Olar hemmesem şu elçihanyň işgärleri. Omun nereden bilýäňiz? Öň baranyňyzdy gördüňizmi? Aha, men bilýän sebäbi şo bir gezek baramda men olan 4'üni gördüm o taýda. 4 tanysy elçihanyň işçisi, galanlary şo hakyna tutulan kargon nemeleri, adamlary. Soň sizi elçihanadan nädip çykardylar? Nädip boşadyňyz? Men elçihanadan çykyşym şo taýda ikinji safar uranlarynda men özümden gidýän, huşumy ýitmeýän. Soň bu öldü diýip gorkýarlar da meni geçirip kontenerli jaýa geçirip goýýarlar. Bir garak diwanymyň üstüne geçip ýatyrýarlar. Soň tuzat tepişdirýärler ýüzüme özüne gelsin diýip. Soň bir gözüm açdym, daşardan bir neutral polisiýa ýani men uje nemede beripdirler de daşarda aktivistler. Gözlege de beripdirler, uje şol adamymyz alındy. 3 saatdan bärim ýok, pasolstwaň içindedir. Soň şo ýanky bärde özel gullugy var polisiýanyň, sopsyny ahlana diýe. Şoň başlygy diskretdim men. Yani şo geldi, gözüm şoňa düşdü, gözüm açylan wagt kuşundan gidip özüme gelende. Näme boldy? Bu ýanky meni uran adamlar hemmesi ılgaşyp muňa çykdylar. Ine watan haýyny, watan düşmany, bize de el galdyrdy, bize de bir topar hapa haýyş döwdi diýip men oňa çykdylar. Soň geldi, oturdu, menem ýanky aftere diýdim.
Ya şol dedim, seret men ýagdaýyma yerimden galyp bilemok dedim. Men dedim, sen özüm pikirlenip gör dedim, 8 adam da otaydy. Munça adam dedim, men ýeke gözüm näde uraýyn dedim. Men ýagdaýyma da seret dedim, özüm yerimden galyp bilmän şumat kuşuma geldim häzir. Soň bu dedi, terörist misiniz dedi, siz terörist gelipsiniz bize dedi, habar verilende teröristler gelýär diýip habar berdiler. Men oňa dedim, ýok biz terörist däl dedim, biz ýollaryň açylmagy üçin dedim, öz hak-hukuklarymyz ýani pasportlarymyzyň uzaldylmasy üçin dedim. Soňam dedim, şu köne pasportly ýa zagran pasportlaryny gitiren vatandaşlarymyz bar dedim. Şo vatandaşlarymyza täzelden pasport berilmegi üçin geldik dedim. Men dedim, kaçan terörist bolýan dedim. Men Türkmenistanyň raýaty bolup Özbegistanyň pasoştwasyna barsam terörist bolup bilerim dedim. Ýani men Türkmenistanyň raýaty bolup Türkmenistanyň pasoştwasyna gelsem dedim, terörist bolma meniň hiç bir hakym ýok dedim. Elimde ýaragym ýok, halodna arujam ýok. Nirden men terörist bolaýyn dedim. Birap elimizde bizim dedim, razrşenýamyzam bar dedim. Ya goýuk edemiz ok dedim. Bular öňünden taýýarlanypdyrlar da şo taýda. Soň şey diýenden soň ýanky ofisier diýdi. Benki dogry indi dedim. Soň da şarik çykardylar. Şeýdip meni çykaryp uğratdy bu ofisier. Şo gidýän wagtymam we şo ofisier bu pasoştwaň işgärlerini de söwdi. Siz dedim, näl dedi? Hamsyk dedi. Näçe muny urduňuz simbol dedi. Edaraň içine, döwlet edarasynyň içine salyp dedi, jaýyň içinde urduňuz dedi. Gaty günäge galdyňız şumat dedi. Häzir bizim başymyza da dedi iş alarys dedi. Sebäbi dedi olar top üstüne ahrana bolandan soň olar pulny төлesen gelýär. Biz beýle ýagdaý bolanyny bilen wagtda siz gelmeýärdik dedi. Farhat, endi siz näme etmekçi şol ýagdaý bilen? Endi bu ýagdaýa men seredip durjakda muny hemme ýere ýetirdim. Hatda içeri işler ministrine ýetirdim. Türkiýanyň. O Türkiýanyň. Sağ olsunlar, 2-3 günde çıkarıp verecek dedi advokatları. Şu güne häzir advokatlary özü multigurada otyr. Advokatları uğradıp, sağ olsun Tanrı ýalkasyn şu 2-3 günde oğlanlarımızı 10 sany içeri galynan oğlanımızı çıkarıp berdenler. 1 awgustda Türkmenistanyň konsulhanasynyň öňünde türkmen raýatlarynyň geçiren protest aksiýasynyň dowamında hüjümetde bar bolan türkmen aktivistleriniň biri Farhat Durdiýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz.